Ötüşler var, bedewatly yurdumda. Galkynış var, bu topragyň özünde. Alkyşlar var, ähli halkyň kalbyna. Milli lider, gahrman arka dagly gahrman serdarmyza. Assalamu alaykum. Türkmen halkynyň milli lider gahrman arka dagymyzyň ýurt arka arkadagy gahrman serdarmyzyň saýasynda günüşli diýarymyzda toýly günlerde ýaşaýan mehriban watandaşlar. Biz sizin her biriňizde garaşsyz baky tarap Türkmenistan bedewatly atmaradyň mekany ýylynda elmidama ruwaşlyklaryň ýar bolmagy. Döwletli ojaklaryňyzda Türkmen owazynyň belent ýanglanmagyny tüýsürekden arzulap, Türkmen owazy eýlemine dörejilik toparmyz tarapyndan taýýarlanyp ýaýlyma berilýän köňül owadatly aýdym saly söhbetli gepleşigimizden bu gedekki täze sany tomaş etmäge çagyrýar. Mehriban watandaşlar, Türkmen owadynyň daşlaşmaň, köňül owady bilen galyň. Çünki gepleşigimizden her bir pursaty baky bagtyýarlyga beslenen eziz diýarymyzyň wasbyny ýetirýär. Gepleşigimizden başynda bize şeýle dögrüp gepleşikler taýýarlap, halkymyza ýetirmäge mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri, milli aýdymsaz tymotymyzyň hak howannary, biziň baş halypamyz Gahrman Arkadagymyza, ýurt başçymyz Arkadagy Gahrman serdarymyza döredip berýän şeýle mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýas. Gahrman Arkadagy Gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, belent başlary elmidama aman bolsun. Goý eri diýarymyzda milli aýdymsazmyzyň owazy belent ýanglansyn. Mehriban watandaşlar, ine şeýle ýaşy arzular bilen köňül owadatly aýdymsazly gepleşigimiziň bu gezek sanyna mihmançylykda bolýan Halypa aýdymçymyz bilen sizi tanış edýäs. Elbetde ol Türkmen Gaz Döwlet Konserniň medeni işegurlyk merkeziniň aýdymçysy, Türkmenistanyň at gadanan artisti Halypa Jumamurat Gylyjy. Halypa gepleşigimize hoş gördük. Halypa, Arkadagy Gahrman serdarymyz tarapyndan 2026-njy ýylymyzda garaşsyz baky tarap Türkmenistan bedewatly atmaradyň mekany bilen bir ajaýyp şygar bilen badalga berildi. Ýylymyzyň adynyň hem belli bolşy ýaly bu 2026-njy ýylymyzda eri diýarymyzda aýdymsazyň owazynyň belentden ýanglanjakdygynyň, toýly günlerimizin kän boljakdygynyň bir aýdyň suwtnamasy. Mümkin bolsa gepleşigimiziň başyna kalp bilen heýjana gelýän şu ajaýyp pursatyna sizin bir öz ýürek buýsanjyňyz mehriban watandaşlarymyza ýetirýäsiňiz. Dogry aýdýan. Hakykatdan biziň şu 2026-njy ýyl at dili garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bedewatly atmaradyň mekany diýip atlandyrylmagyny öýdem buýsanjymyz, goňjymyz bolan bedewatlanmagyň bir şu ýurdumyzda şeýle gadyrynyň bilinýänliginiň alamaty bolupdy. Bilem näme medeniýet tynot işgärler bolup, täze aýdymlar işläp, halypalaryň döredän aýdymlaryny häzirki zaman tazgyralaryna täze uşundyrylýan halkymyzyň öňüne çykyş etmek maksat edilýär. Gahrman Arkadagy Gahrman serdarymyza da tüýsüregimden tag bolsun aýdýan, goý olaň janlar tag bolsun, belent başlar aman bolsun, il ýurt bähfetli tutjan tutumly işlerimi dam ara wazartyn. Köp sag bolun Halypa, arzularyňyz hasyl bolsun. Enne gepleşigimiziň başynda dörejilik toparmyz tarapyndan taýýarlanan bir näçe sowallar bar. Şu sowallara bir başardyňyzdan öz düşünşiňize görä jogap berseňiz, ondan soň gepleşigimizi aýdym bilen saz bilen dowam edýäris. Başlyň. Halypa, Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň bir halkymyza peşgeş beren Paýhas Çeşmesi adly kitabyna bir Türkmeniň taryhynyň dowamyny toplan baý tejribesi esasynda Türkmen halkynyň arasynda dören nakyllar, atalar sözleri bir halkymyza giňişligini ýetirilen. Şol Paýhas Çeşmesi adly kitapda da şagirt bolmadyk Halypa hem bolmaz diýen bir Türkmeniň bir gadymdan gelýän aýtgasy, atalar sözü ise bolýar bar. Şol aýtga siziň garaýşyňyz näkili? Her bir ogurdan bolsun, Hökman aýdymsaz dörlü gurdan bir şagirt diýilen ilk bir özü şol ogura, şol hünäre bir uly höwet fildir başlaýa, ýöne şoň ustad bolup özüniň Halypa çykmagy üçin Hökman suratda Halypalardan tälim almasa, şol hünäriň iňçe sırlaryny, tilsimlerini öwrenmese, ol häzir öz höwet eden bilen onu alyp çykyp bolmaýar da sebäbi her bir hünäriň hem şu aýdymsazda bolşýaly bir daşyndan diňläp öwreneniň bir aýry bolýar. Ondan şol içinde bir käbir tilsimler bolýar. Şonu hökman suratda Halypalardan soramal bolýar. Şu düşünmeýän zatyň soramasaň, sen özüň ustadlyk derejesine ýetmek mümkin däl. Şoň üçin aýdylýam hadýan şagirt bolmadyk, Halypa bolmaz diýip
Köp sağ olun Halipe. Yine de dörejük topurumuz tarapından taýýarlanan bir näçe gysga sowallar we bulara da bir düşünçiňize görä gysgarakdan jogap berseňiz. Halipe, siziň pikiriňizçe ykbal näme? Ykbal diýip men düşünýän adam dünýä iňinden soň şatlykly gün boljakmy ýa gaýgyly gün boljakmy ýa bir özüniň sagalagyny näme hünärde boljagy belli däl. Şol kynçylyklary ýeňip geçmek, şowlukları bilen durmuşda özüni tapmagy her bir adamyň ykbaly diýip düşünýän mene. Köp sağ olun Halipe. Siziň pikiriňizçe ynam näme? Anam diýilende ýa uly güýç bolup durýar da. Haýsy bir ogurdan bolanlar şoňa anamyň bolmasa oň bitjek aladasy ýok da. Hökmaty uratdy barynjy anam gerek bolýar. Köp sağ olun Halipe, gaty dogry jogap berdiňiz. Her bir adam näme durmuşda ýaşaýşa bolan anamyny öz döredýär. Şoň netijesinde de adam öz gadanýan üstünligi, meşgullygyna da şol anamyň netijesinde. Gaty dogry. Şo birde ýetmek üçin hökmaty uratdy anam gerek da anamyň bolmasa ýetip bolmaýar da. Köp sağ olun Halipe. Ýene de bir dörejük topurumuz tarapyndan taýýarlanan sowal we sungat diýmek näme siziň pikiriňizçe Halipe? Sungat bolany sunuwatyň içine kän zat girýär. Diňe bir aýdym hazal, oň üçin suratkeşlik, heykeltaraşlyk bolýar. Sunuwatyň kän görnüşi bar. Aýal gyrlanmadan şu ajaýyp hallanma, dokap bir ajaýyp halyň döretmegi ýa bir maksat edin bir zady döretmek, şo döretmegi başartmagyň özü sunuwat diýip düşünýän. Köp sağ olun Halipe. Dörejül topurumuz tarapyndan taýýarlanan bu sowallara bir durmuşda öz bir toplan tejribeňiz esasynda jogaplaňyz berdiňiz. Elbetde bu beren jogaplaňyz bilen türkmen wadyň mehriban muşdoklarynyň alalaşýanlygyny bir anam bilen aýdyp bilersiz. Halipe, mümkin bolsa gepleşigimizi bir gepleşigimiziň bu gedek sanyna getiren aýdymlaryňyz bilen dowam edäýin. Baş üstüne. Gözlerimde meniň ýok tinniýi bilen näme üçin ağlaýar şadyan gödül ýatlaýan güneşiň tıllar yerlerin ulpugyň tatada gidin yerlerin ýatlaýan güneşiň tıllar yerlerin ulpugyň tatada gidin yerlerin Aylık dünyatinin bitmeyen olur benim için ağlayan şadiyan güdül Kayılma gidiyeni doğduk duyum gün Bağıtalı taparsın zanen tüyültüm Ağlama gidiyeni doğduk duyum gün Bağıtalı taparsın zanen tüyültüm Ya yaman görýärmin başyň bolunun Ya birinin timmi taýlan olanın Wahala koymadım oturur yerde Göýe ýetilýänne ulaşan derdi Wahala koymadım oturur yerde Göýe ýetilýänne ulaşan derdi Yok ağlı bugün ayıp görülmel Ayılıp dünýäň taňa gaýdyp berilmel Wahala koymadyň oturur ýerde Göýe ýetilýänne ulaşan derdi Wahala koymadyň oturur ýerde Göýe ýetilýänne ulaşan derdi Wahala koymadım oturur yerde Göğe yükselýänne ulaşan deride Ulaşan deride Ulaşan deride
Murat Halipa köp sağ olun. Gepleşigimiziň dowamyny ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin. Indi gepleşigimiziň şu ýerine gepleşigimizde bir sahypa bar. Sahypada ýyly döwlet geler bolsa diýip at berilen. Elbetde bu sahypamyzda türkmeniň beýik söz ustady Günnogryň beýik akıllary Magtymguly Pragyň bir dörejligine degişli bolan goşgulara döredilen aýdymlardan ýerine ýetirip bermeli. Elbetde türkmen bagşylary, türkmen aýdymçylary diýilene hökman Magtymguly atamyzyň sözlerine aýdymlary dörediýärler. Toylu günlerimizin esasy öwüş güni bezegi bolup şol Magtymguly atamyzyň sözlerine döredilen ajaýyp aýdymlar toyuň özüni düzýär diýsegem bolýar. Magtymguly atamyzyň öz goşgu setirlerine de şeýleräk sözler we Magtymguly sözlerim sada goşdoň uz bolar diýär. Halipa mümkin bolsa gepleşigimiziň bu gedek sahypamyza ýerine ýetirip berjek aýdymlaryňyz haýsylar? Şolar dogrusyna bir söhbet edäýli. Magtymguly Praga diýilende biz şu özümiziň türkmenligimizi buýsanýar. Biz şu türkmen halkymyzyň Magtymguly Praga bir ägirt bir söz sady bolup geçen. Oňa da bir diňe bir türkmen halky däl, dünýä halklary şoň sözlerinden many alyp bütün dünýäwi öwüt berýän sözleri var da. Şoň üçin ýa-ni bellek geçişinäli biziň türkmen aýdymçylaryň bagşylaryň içinde Magtymguly atamyzyň sözüni aýdym aýtmaýan ýokmy ka diýen. Bizem Halipalaň döreden bir näse Magtymguly Pragyň sözlerini döreden aýdymlaryny ýerine ýetirýär. Häzir hem şol pagan eglenmez diýen bir dünýäwi öwüt berýän aýdym ýerine ýetirip beren, ol pagan eglenmez diýilende şu maksadyny ýetmek üçin şoň ugrunda işlemegi, döretmegi, başga da bir näse öwüt agdalýar. O bir goşgyň içinde diňe bir many däl, bir näse zatlar agdalýar. Şo taýda döwür senden gider, döwran eglenmez diýen ýer bar. Şol mysal üçin wagtyň barka sen şu dünýede birla döretmäge, işlemäge bir maksadyň bar bolsa şoňa ýetmek üçin sen wagtyny şoňa hereket etdiýen manyda. Ya bir ne baat sabany görsem diýen aýdym häzir ýerine ýetirip bereýin. Şoň içinde bellek geçmek. Baat saba diýmen özi şu daňdan kybyr şemal şu adamlaryň bir pikiriniň durlanýan wagty, ne şo zatlary bir görsem ýa bir içinde her ýylda da biziň öz ýurdumyzda da gidilýär, haç bardyna gidilýär. Barıp şo barsam käbäni görsem diýip arzu edipdir. Şu zatlary bir näçe şuňaly öwüt berýän aýdym. Häzir şo baat sabany görsem diýen aýdym hem pagan eglenmez diýen aýdymy ýerine ýetirip bereýin. Ulu höwesleningler Halipa. Nahran watandaşlar türkmen wagtyny edilmiş doktory köňül wagtly aýdym sady söhbetli gepleşigimiziň şu ýerine Türkmenistanyň at gazanan artisti Halipa Wagşy Juma Murat Galizowyň ýerine ýetirmegindäki Magtymguly atamyzyň sözlerine döredilen ajaýyp aýdymlary size ýetirýär. Degtanın bayrına bağda tavanı vurtum. Bakıvedin bir kulal din babanı vurtum. Bakıvedin bir kulal din babanı vurtum. Narlay narısı testir adiyeli bir pastır. İki zahın yetestir arattavanı vurtum. İki zahın yetestir arattavanı vurtum. Kadar kimin şöllerde, alyat kimin köllerde. Kovut kimin dağlarda, yağsı yaman vurtum. Kovut kimin dağlarda, yağsı yaman vurtum. Yok vurduk Hindistan'ı, arkada Türkistan'ı. Övülyedir Umman'ı vurtum. Övülyedir Umman'ı vurtum.
barzam keben vurdum imanım yolus oldu barzam keben vurdum barzam keben vurdum barzam keben vurdum hücum edin kovalı bağları Bilbil tinnin gider pagan elinme Yağıslı yağmurlu ömürlü dağlar Bilir tinnin gider duman elinme Yağıslı yağmurlu ömürlü dağlar Bilir tinnin gider duman elinme Adam yaratılmış biletli petli Akıllı fikirli ağlı paykaslı Yigitlik bir göğe yağının pası Bakır tinnin gider zaman eğlenme Yigitlik bir göğe yağının pası Bakır tinnin gider zaman eğlenme Gelini karşısı bolsa mezalın Yağsı tutuğurun niyetin pelin Dünya devranından asık tut elin Dögür tennin gider devran elinme Dünya devranından asık tut elin Dögür tinnin gider devran elinme Bu dünya kovadır bir kalmağılır Kimi berhe birdir kimi alha al Yigitler bu dünya şuna mı kalır Bar kurur asman baran eğlenme Yigitler bu dünya şuna mı kalır Bar kurur asman baran eğlenme Üç gün iyip için kum Ornusup giyinir bilin asan tum Düğün şekerler 4 gün geçin tum 5 günün yukarı mihman eğlenme Düğün şekerler 4 gün geçin tum 5 günün yukarı mihman eğlenme Aydar Arif dostunu Timanır düşmeyin azal desene Bilek bir gün salar yerin atsana Ağzından til gider zavan eğlenme Bilek bir gün salar yerin atsana Bilek bir gün salar yerin atsana Ağzından til gider zaban eğlenme Beşünün yukarı mihman eğlenme Var kurur asman baran eğlenme
Halipa köp sağ olun. Yerine getirip beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin. Inni ýene de dörejlik toparymyz tarapyndan taýýarlanan bir näçe sowallar we bulara da bir jogap berseňiz. Şu Halipa ine häzirki döwürde türkmen toýlaryna bir ýurdumyzda geçirilen bir näçe toý bayramlarda, çäherlerde halk aýdymlar hemem döwrewap aýdymlary ýerine getirilýär. Inni şu döwrewap aýdymlar bilen halk aýdymlary halipalar tarapyndan ýerine getirilen aýdymlary ýerine getirmekde şu bagşyda aýdymçyda şol aýdymlary ýerine getirende nähili jogapkärçilik tapawutlar bolup biler. Jogapkärçilik islenýän aýdym aýdanda da ol jogapkärçilik diýilen zat bar ol hiç ile jogapkärçiliksiz bolmaýar da ýöne halk aýdymlar diýilende hasam ýanky bellekesimiz biziň nusxagy şahyrlamyzyň sözüne döredilen aýdymlar bar. Esasan Matymul Paragyň sözüne döredilen halk aýdymlarda manysyna düşünmeli ýa bir öwrenende ilk şonu şoň hukman suratda dogry sözüni almaly. Ýalňyşlyk näil bolup bilýär? Bir aýdym gowuryp diňläp, aýdymdan diňläp sözüni ýazsaň, şonu häzir bir söz ýalňyşlygy gidip bilýär içinden. Onuň söz ýalňyşlygy gitse-de ýanky aýdylýan sözüň içindäki manysy ütgeýär da tutuşlugyny. Şoň üçin hukman suratda ilki bilen şoň sözüni dogry öwrenmeli. Onu bilmeden kitaplar var, şu kitaplardan alıp görmeli ýa kitaplarını tapmadyň halipalanmaz var, şolardan sorasyň haýty birine de özümden bir näçe halipalar bilen bir maslahatlaşyp onu sorap bir öwrenýän zatlanmaz känne şolardan sorasyň hiçti şol jogap bermeýän ýok, hemmesi bilýän zatlaryny hukman suratda aýdýarlar, öwredýärler. Şeýdip birinji bilen sözüni hukman dürüst aýtmaly. Aýdym diýilýän zat aýdanda şoň manysyna düşün aýtmasaň şoň aýdym bir dol derejede ýerine ýetirip bolmaýar da sebäbi sen aýdýan ýerine ýetirýän şonu sen şol aýdymyň içinde gelmeli bolýar. Onuň manysyna düşünüp söýü aýdym bolsun, haýdy bir zat bolsun, şo manysyna düşünýäňde özüň şoň içinde gedýäňde şol aýdymyň öz-özünden tüýjüligi artýar. Ýanky aýdym aýdylanyny bir inçe tildimleri var. Olary sen diňläniň bilen hem alyp bolmaýan ýagdaýlar bolýar. Şoňalak zatlary halipalardan sorap, gowy şol aýdym bişirip halkyň öňüne çykyp aýtmalylar. Şo jogapkärçilik her bir aýdymçyda, her bir aýdymda bar şo jogapkärçilik. Köp sağ olun Halipa, gaty dogry belleýän. Aýratynam şu halk aýdymlary halipalar tarapyndan ýerine getirilen aýdymlary ýerine getirende şol aýdymy ilki bilen özüň duýmaly, sözlerini dogry dürüst ýerine getirmeli. Gaty dogry. Aýdymy duýmasaň, aýdymy dinleýijilere ýetirmek, olaň kalbyna ornaşdyrmak kyn. Gaty dogry. Mysal üçin alanda ýanky destanlardan aýtsaň bir destanyň içinde şo bolup geçen wakalar bar da şonu kinoýalyk şoň içinde özüň duýmaly. Mysal üçin Şahenem Garipden Garybyň bir aýdýan sözlerini aýdym edip aýtjak bolsaň, şoň ýerine özüň goýup, Garybyň başdan geçirýän duýgularyny özüňde kelläňde aýlap öz ýüregiňden geçireňde şonu hakyky aýdym ýerine düşýär. Bolmasa ýöne sözüne düşünmän taňak geçip otursaň, onda ol aýdymyň tüýjüligi hem bolanok, bir ýöne sana watçaly bolup geçip gidýär. Ol aýdym halkyň arasyna da kän ýaşamaýar. Gaty dogry. Ýaşamak üçin aýdym gowy çykmaly. Aýdym gowy çykmak üçin hem ýankyly diýişmeli, içinde özüň manysyna düşün, içinde ýaşamaly bolýar. Köp sağ olun Halipa. Ýene de bir dörejlik toparymyz tarapyndan taýýarlanan sowal we muňa da bir jogap berseňiz, aýdymy ýerine ýetirýän bilen aýdymyň ykbaly bir bolup bilermi? Bolup biler. Ol durmuşda her ýyly aýdym bolup bilýär. Ýaňam bellek geçdim. Her bir adamda kynçylyk hem bolýar, üstünlük hem bolýar. Onu durmuşyň saňa berýän ykbaly, onu her bir ýagdaý bolanda da sen şu durmuşda kynçylygyny ýeňip geçmeli bolýar, üstünligini ýetjek bolmaly bolýar. Anda şu öz ykbaly bilen gabat gelende de aýdym ýerine düşýär da, şonu sebäbi ýanky belleşmedi ýaly şoň keşfine girmäge özüne şol mümkinçilik köp bolýar şonu. Öz ykbalyna gabat gelse, eýem öz başyndan geçirip otur da şonu. Ykbalynda bolup geçen zatlary şol aýdymyň sözlerini duýup durdyň, şeýdem
aydym oň ýalyagdaýda da bir şowly çykýar. Köp sağ olun Halife. Ýene de bir sowal bar. Eger şu aýdym sazy saýlamadyk bolsaňyz haýsy kär saýlardyňyz? Men aslında özümde okan uğrum beýlek gepleşiklerde daýdan öňe halk hojaluk institutu diýilýär, häzirki döwürde Maliýe institutuny okudum. Özüm şu ykdysadyýet ugrundan okudum. Şol ugurdan işledim hem ýöne durmuşdan hem öýüň hojalygyny ýa-birine howlyňda bir bağ at ekmeli bolýam, ýetişdirmeli bolýam, howlyň gözelligi ýa-bir öýüň içinde bir elektrik togunyň bir näsalyk bolýan ýerler bolýar. Ya şoňa men bir näse zatlary özüň başyň çykdygy bolýar da elektrik ugur bolýar, ýa ýankalak howla gerede bağ wagtça bolýar, şol atlar bilen meşgullanýar. Ýöne esasy ýanky aýdyşym okan ugurma ykdysadyýetçilik ugry ol ugurdan hem işledim. Ýöne kiçilikden, çağalykdan şo aýdym taýda bolan höwes gijirägem bolsa men 26 ýaşymda ondan öňe maýdym. Ýokary okuw mektebinde de okaýan ýolunda bir näçe geçirilýän çäreler bar talipleň arasynda. Olara gatnaşýardym. İşleýän ýolumda da ada kände bir utar salýardymdan şonu hiňlenip aýdym ýerine ýetirýän ýöne şo 99-njy ýylda toýlarda aýdym ugradym. 2000-njy ýyldan bäri şu medeniýet ugruna geçip şondan bäri şoňuna işlep gelýän. Köp sağ olun Halife. Mümkin bolsa gepleşigimizi ýene de şu gepleşigimize getiren aýdymlaryňyz bilen dowam edäýsek. Baş üstüne. Allah'dan ilham alıp hey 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 Oğlum çevir yârı yeter Bil kimin falan çeke oynam ho Bir armanın yârı yeter Bil kimin falan çekip oynam ho Ne armanın yârı yeter Omaridim kirin gödi aynam ho O tükimin sırrını öýtüde Mecnun kimin sıktan çöley aynam ho Leyledek dildar yeter Mecnun kimin sıktan çöley aynam ho Leyledek dildar yeter Biz unutma yarınlar hey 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 Niyettir mul didari Akıl tirim güldar aynam ho Bütün o sonar yeter Akıl tirim güldar aynam ho Bütün o sonar yeter Anlanıp gülleri gödi aynam ho Mit olup aşkın yönüne Bası kırıp yar oyunun aynam ho Ne armanın yar yeter Bası kırıp yar oyunun aynam ho Ne armanın yar yeter Yetişti yarın alırı Miskinli pes çekip var
aynamo ne armanul yar yetti Miskini pis çekip var aynamo ne armanul yar yetti Ne armanul yar yetti Cuma Murat Halip bu köp sağ olun yerine getirip beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin. Ene gepleşigimizde ýene bir sahypamyz bar. Oňa da kalbymyň owazy diýip at berle. Elbetde gepleşigimizden geçen sanlarynyň birine gatnaşaňyzda her bir aýdymçy bolsun, sadanna bolsun, belli bir wagtlar aralygynda belli bir aýdymyň ýa-da belli bir sadyň ışgyny düşýär. Enne şu ýerde sahypamyz hem şu siziň aýdan sözüňiz bilen baglanşykly. Mümkün bolsa şu toy bayramlarda, bayramçylyk günlerine ýa bolmany bir toylarda çykyş edeňizde aýdymlary bir halkymyza ýetireňizde bir bagşym enne öz gowurýan aýdymyňam aýt ýa bolmany toyuň bir has gyzan pursatlaryny öz gowurýan aýdymyňam halkyň islegine seretmeden ýerine ýetirilýän ýer bolýar-da. Şol aýdym hökmünde haýsy aýdymy görýäňiz hem gepleşigimiziň şu ajaýyp pursatyny da şol aýdymy ýerine ýetirip berýäňiz. Başyny aýdymlaryň hemmesini gowurýas. O neme diýýäni, ýa-ni belli aýdyşmy ýaly her wagt bir aýdymyň ışgyna düşülip aýdylýar da bir wagtyň özünde bir näçe aýdymyňam şol gowuryp aýdylýan bolýar. Ýöne häzirki döwürlerde köplenç toýlarda biçare diýen bir halk aýdym bar. Şol aýdymy aýdanmy kim göremokda her toýda şonu özüm gowuryp ýerine ýetirýän. Şol aýdymy ýerine ýetirip berýän. Oly höwesleningler Halipa. Mehman vatandaşlar Türkmen owadyň mehman tomuşçylary gepleşigimiziň şu ýerine Türkmenistanyň atgadan narsysy Halipa Juma Murat Galizowyň ýerine ýetirmeginde biçare atly türkmen halk aýdymyny size ýetirýär. Diňläň, lezzet alyň. Alıptın mı gelmişim inimin garibim garip Kirki vatan eylemişim ileri inimin garibim garip Tanıtan garibim garip Kirki vatan eylemişim ileri inimin garibim garip Tanıtan garibim garip Min çektim köp ağları zanıma leydirdi dağı Yar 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 Arivufat min şerdilere inimin garibim garip Tanıtan garibim garip Ağal çiçek giyinmiş dağları Şükürtü açılmış bağları Yar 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 Dilim sayrar didem ağlar inizan inimin garibim garip Tanıtan garibim garip Ey garip aşık eşit zamigil halavet fani İlla alır satinimi köbem inimin garibim
saatimi ileri inizan gariban garib tanıtım gariban garib biçare gariban garib Halipa köp sağ olun. Yerine yetirip beren ajaýyp aýdymyňyz üçin. Indi gepleşigimiziň şu ýerinde aýratyn bir dörejlik toparymyz tarapyndan size bir hödürlenýän soraglar we bu soraglar bir tapawutly aýratynlygy bu soraglar dörejlik toparymyz däl, eýsem türkmen owazynda bir köňül owazatly aýdymsal söhbetli gepleşigimizde tomaşa edýän bir türkmen owazynyň mehriban muşdoklar tarapyndan ýolanan sowallar. Mümkin bolsa bu sowallara da bir jogap beräýsiňiz. Elbette bu sowallaň aglawa bölegi siziň bir aýdymsal älemine bir durmuşyňyz bilen baglanşyk soraglar. Tarsaz guralyna ilkinji ýerine ýetiren aýdymyňyz haýsy? Öwedel Tekayfyň Magtumulyň sözlerine döreden aýdym bar. Diş gitmek diýip. Şol aýdymy birinji aýdyp ýerine ýetirdim. Tarsaz guralyna. Köp sağ olun Halipa. Häzirki wagtda nähili temadaky aýdymlar has köp işleýäňiz? Esasy bizim şu ýurdumyzy gözelliklerini Kahraman arkadamyzyň arkadaly Kahraman Serdanyň adyp barýan ajaýyp siýasatyny wasp edýän ajaýyp aýdymlary işlenýär. Hemem ýa-ni Kahraman arkadamyzyň şu Halipa şähertligi giňgerim açma bilen Halipalaň birnäçe aýdymlaryny täze öwüşgün bilen başardığımızda şol asıl nusgasyny ýoýman halkymyza ýetirjek bolup şolar işleýär. Onuň näme toý bayramlarda da ýaşulrak adamlar bolsa halk aýdymlary aýdanyň kem borany. Ýaşyrak bolsa söýgü aýdymlary da gowurýar. Ýöne ilki bilen näme şu bizim gözelliklerden algam alyp şular wasp etmek bilen borjumyz. Köp sağ olun Halipa. Indi şu ýerde has bir täsirli sowallaň biri bar. Tutuş halkymyz sizi Türkmenistanyň halk artisti bir türkmen aýdymsal sunugatynyň bir ägir sütünleriniň biri Atabay Çargulyýowyň aýdymlaryny ustatlyk bilen ýerine ýetiren Halipa hökmünde tanaýar. Ne şu ýerde bir illeşdirme tarapyndan ýolanan sowaly şeýlerek sorag we Halipaňyz Atabay Çargulyýowyň bir döredüjiligini, ömrüne degişli bir käbir maglumatlary başyňyzdan geçiren wakalaryňyzdan gurrun beräýsiňiz. Atabay Halipaň näme döredijiligi barada aýdylanyny Atabay Halipaň aňarky aýdym saada başlanan ýeri düýübi Türkmenistanyň halk artisti belli Ustat Halipamyz Öwgelli Tekayfdan aýdýar-da. Öwgelli Tekayf diýilende şu tarsaz guralyna üçlügi bizim türkmen sunugatymyzda düýün tutan başlangıcı. Umuman aýdanda bizim estradamyzyň başlangıcı diýip aýdyp bolýar da ilki estradamyzyň düýün tutanyň birde Öwgelli Tekayf. Onu Atabay Halipada şondan kökünü alyp gaýdýar, şondan başlaýar aýdymlaryň birnäçe aýdymlar Öwgelli Tekayf aýdymlaryny ýerine ýetirdi. Öwgelli Halipaň öz aýdyş äheňini aýdýardy. Soň şonu öz ýoluny tapdy da öz äheňine geçirdi. Öwgelli Halipaň ol aýdymyň hiç ýerini ýoýmak diýilen zat ýok, şol öňkü gelýän heňi boýunça, söz boýunça gelýärdi. Onu ýer aýdymçyň bir öz alys bir bokurduk tiltimler bolýar. Öz alýan tiltimlerini aldy, Atabaýyň ýollayıp bir täze ýol öretdi de. Diňe bir öwgelliň aýdymlarym da başga Halipalaňam dutar aýdymlarynyň birnäçesini estrada geçirip öz äheňine salyp aýtdy. Ya Anneverdatdan soň aýdymlarynyň birnäçesini şol Ferdi oturduğun aňarynda sazy, sözü hemme barýan yerleri bir ýöne dinleýän bolan Atabaýyň aýdyş äheňi. Ol aňar Halipalarymyzda da bar da, mysal üçin Orazgelli Ilyas Fulen Taqjepbarowyň aýdyşyny aýlanda bir aýdymy ikisem aýdýa ýöne ne Orazgelli Halipaň aýdyşy, Halipaň aýdyşy diýilşýäli. Olam şu öz ýoluny öretdi. Atabay Halipa diýilende aslında on hakyky öz ady hojonalar. Onun bir döwürler şu teleýilimlerde hatda aýdanlar bir ýazýardylar hojonalar. Ýöne köpüň içinde Atabay diýip tanaldy. Atasynyň adyda kılansaň, şoňa Atabay diýip tanalyp, şol Atabay ady bilen
halkyň içinde belli bolup tanalan. Köp sağ bolun Halyp, hakykatdan hem halkyň arasynda şu dörejiligiň bilen sunatyň bilen ad etmegiň özüm aýratyn bir hormat derece. Atı da Halypa, şu Ataway Halypanyň dörejiligine bir durmuşyna degişli, özüňiziň bir dörejiligine durmuşyňyza degişli bir näçe bir illeşermek tarapyndan ýollanan sowalara jogap berdiňiz. Mümkin bolsa gepleşigimiziň şu ýerine ýene-de bir aýdym ýerine ýetirip berýärsiňiz. baş üstüne. Köçemizin geçinde tavut kimin bilenir Cillat-ı zanım alın kirpiklerin giderin Cillat-ı zanım alın kirpiklerin giderin Ey gülüm dedik gülüm tağım soğuduk gülüm Kimi güllürdün müdül filminin nadik gülüm Gillelam, iltini lalam Kimi güllürdün müdül filminin nadik gülüm İğninle ak yektayı çirmide kolları Füsanla oynadır o yenaye zahilleri Füsanla oynadır o yenaye zahilleri Ey gülüm dedik gülüm tanım soğuduk gülüm Kimi güllürdün müdül filminin nadik gülüm Gillelam, iltini lalam Kimi güllürdün müdül filminin nadik gülüm Düşün altın bir dal ekmek kahraman etin Dili sıktın bittin o kıyıların sultan etin Dili sıktın bittin kıyıların sultan etin Ey gülüm dedik gülüm tağım soğuduk gülüm Kimi güllürdün müdül kinminin nadik gülüm Gillelam, iltini lalam Kimi güllürdün müdül kinminin nadik gülüm Gillelam, iltini lalam Kimi güllürdün müdül kinminin nadik gülüm Kimi güllürdün müdül filminin nadik gülüm Kimi güllürdün müdül filminin nadik gülüm Köp sağ bolun Jumamrat Halypa, gepleşigimiziň bu gedek sanyna bir dörejilik topurumuz tarapyndan taýýarlanan bir näçe sowallara bir içkin jogap berdiňiz. Köp sağ bolun. Ine gepleşigimizde de bir Halypa sadanalaryňyz bilen bir näçe ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirip bir türkmen owadyň mehriban muşdoklaryna ruhy lezzet paýladyňyz. Mundan beýlegem sunat alemine, dörejilik alemine elmadam üstünlükleň ýar bolmagyny, döwletli ojaňyza türkmen owadynyň belent ýaňlanıp durmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Sağ olun. Sizin hem dörejilik toparyňyza jeýlep mehmançylyga çağıranyňyza köp sağ bolun aýdýan özüňizde de işiňizde ul üstünlükler ýar bolsun.
Zanyna sağ boldun. Bize şeýle azayıp döwrü alyp beren, şeýle azayıp döwürde işlemäge, döretmäge uly mümkinçilikler döreden Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyza, Arkadagy Gahrman terdarymyza köp sağ boldun aýdýan. Goýalaň janlar sağ boldun, belent başlar aman boldun. İl yurt bekfetli tutumlu işlerimi dama rewaj aldın. Yurdumuzda toylar toyulaşsın, yurdumuz parahat bolsun. Bilem yurdumuzun toylaryny halkymyzyň öňünde hyzmatyna bolup durýarlar. Sağ olun, halipe arzularyňyz hasyl bolsun. Yağsa yüdün yuğunlu yılının yadmetin Bu ıkbali yağsa yadan ak dünyanın ödmetin Bu ıkbali yağsa yadan ak dünyanın ödmetin Sıralıdır kara ödüm Gücülük tuğundan tüdüm Yüdün güyde tutun üdüm Ya da tarmadım etin Yüdün güyde tutun üdüm Ya da tarmadım etin Ay piri atın stetin zanım Hattın yetişmiş ovadım Balayım gıydın doğami Hatıydın ödümetine Aymağa yar keşti çeker Kalva pamuk eli çeper Şirin nabat kandu şeker bu Türkmenin büyüdümetin Şirin nabat kandu şeker bu Türkmenin büyüdümetin Hal sayın gıpsıp algar eylen yeller öpsüp Ödüsünden ödün yaksıp Sözlerimin közümetin Ödüsünden ödün yaksıp Sözlerimin közümetin Haylan yalnıydı Azayibi yemin gıydı Yerin böğün sadımetin Azayibi yemin gıydı Yerin böğün sadımetin Tüzülürümün ködümetin Ya kalbimin nurumetin Nährawan ötürünçler aýdym sadyň edýän muşdoklary, ene şeýle ýaşy arzuwlar bilen türkmen owasy ilminde dörejlik toparma tarapyndan taýýarlanyp size ýetirilýän köňül owadatly aýdym sady söhbetli gepleşigimizi geçirip oturýar. Gepleşigimiziň ahyrynda siziň her biriňize garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bede owatly atmyradyň mekany ýylynda elmidama rowaşlyklaryň ýar bolmagyny, döwletli ojaklaryňyzda türkmen owasynyň belentden belent ýaňlanyp durmagyny tüýsürekden arzu edýär. Bize şeýle döwrewap gepleşikler taýýarlap halkybyza ýetirmäge mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň milli lideri, biziň baş halipamyz, milli aýdymsaz sunatymyzyň hak howannary Gahrman Arkadağymyza, ýurt başçymyz Arkadagy Gahrman serdarymyza döredip berýän şeýle giň mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýas. Gahrman Arkadağymyzyň, Arkadagy Gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, belent başary elmidama aman bolsun. İl yurt behwetli, umuma adamda da ähmiýet alyp barýan beýik başlangyçlar hem beýik işleri elmidama rowaşlyklary beslensin.
Mehriban watandaşlar ene şeýle ýaşy arzuwlar bilen türkmen owatyle ilminde taýýarlanyp size ýetirilýän köňül owadatly aýdym sady syhbatly gepleşmeden bu gedek sany hem geçirip gotarýar. Mehriban watandaşlar ýene-de toýly günlerde duşýança köp sag bolun.